İspaniýanyň paýtagty Madrid şäheriniň bu bölegi meşhur şahsiýetliň ýaşaýan ýeri bolup, şolaň arasynda belli binagar Joaquin Torres hem bar. Meýdany 854 metre barabar bolan bu jaýyň bahasy 6 milyon euro ýetýär. Şeýle-de Joaquin Torres mebil bedegçiliginem alyp barýar. Oň aýtmagyna görä bu ýerde şäheriň gowuk galmagynyň diňjalýan hemem erkinligi duýýan. Joaquin'in kakatyn bu ýerde ýaşaýar. Ol Ispaniýada belli telekeçiliň biridir. Madridin Real toporunun öňkü başlytony Florentina Perez bilen bilelikde oň öz guruluşyk kampaniýasy bar. Joaquin Torres'in binagarlyk işleriniň aýratynlygy, uly giňişligiň, günnüýlügiň ýagtysynyň oňa düşmeginiň we täsin binagarlyk bedegçiliginiň üpçün edilmeginden ibaratdyr. Londondan 160 mil aralykda ýerleşýän Yaxtsly Hall şäheriniň daşyndaky bu jaý 16-njy asr bilen tenelenýär. Häzirki wagtda ol telekeçi Dominic Richard'ın öýüdür. On gurulanyny 500 ýyl gowrak wagt geçipdir. Otoglaň jemi 17-sinden ibarat bu öýi Dominic 2001-nji ýylda satyn alypdy. Şondan bäri oň durky özgördirip gelýän bolsa, taryhy bedegleň bir näçesi saklanyp galdy. Häzirki zaman tehnologiýalary oň diňe binagarlyk bedeglerini, gapylaryny we poluny aralaşýar. Ýatylýan otogda bolsa 17-nji asyryň mebelleri ýerleşdirilipdir. Gotika usulda döredilen penjireler hemmeden ünsün çekýär. Tarihi öýde ýaşamak bilen Dominic häzirki zaman şekilleniriş tonaty eserlerinden we gadymy Angliýanyň ýaşaýyş äheňlerinden lezzet alýar. Şwitsariýanyň Flash adly kiçijik owasyny 18-nji asyrda gurulan şu gadymy fermer öýü ýerleşýär. Tarihi binadan saklanylmagyny kazanmak maksady bilen binagar Kurt Hohenstein bu öýüň durkuny özgörtdi we oň bedegçiligini häzirki zaman äheňlerini girdi. Gadymy we häzirki zaman äheňleri özüniň oňa tutuşygyny tapypdyr. Aşağı gatda ýerleşýän bu otog haçandyr bir wagtlar galla saklanylýan ýer bolupdyr. Bu ýerde bolsa athana ýerleşipdir. Häzir bu öýde Maritis Düsterhaus ýaşaýar. Ol öýüniň uly giňişligine buýsanýar. Ikinji gatda iş otogy we ýatyrýan otog ýerleşýär. Öýde binagar gadymy bedegçilik görnüşlerini saklamaga çalyşypdyr. Penjire aýnalary, gapylar we hatda pejem saklanyp galypdyr. Bu gadymy otoglarda diňe häzirki zaman tehnikalary 21-nji asyr barada ýatladýar. Vengriýanyň paýtagty Budapest özüniň aýratyn binagarlyk keşfi bilen tapawutlanýar. Üstesine de ol ýaşlaň şäheri ady bilen bellidir. Şäheriň 1.730.000 adamlyk ýeratynyň arasynda talipleň sany 300.000-a ýetýär. Ol 1873-nji ýylda bir näçe şäherleň şol sanyna Budan, Peştin we Abudan goşulmagy netijesinde esaslandyrlypdy. Hatda Budapestdi häzirki zaman binagarlygynyň şäheri diýip adlandyrmak bolar. Vengriýanyň paýtagtyny Hristiýan ibadathanasy we kantonlar bar. Budapest hakynda gurrun edilendi. 19-njy asyrda döredilen şöhlatlar muzeýini ýatlaman geçmek bolmaz. Bu ýerde şöhlatlaryň bütün Ýewropada meşhurlyk gazanan görnüşlerini görmek bolýar. Fransiýanyň Grenoble şäheri Alp daglarynyň gorşawyndaky jülgeleň üçetiniň, ýagny Chartreuse, Beldon we Vercors jülgeleriniň çatyrygyny Izer derýasynyň kenarynda, deňiz derejesinden 214 metr berentlikde ýerleşýär. Şäheriň binagarlygynyň uly bölegi 19-njy asyryň ahyrlaryna dahildir. Grenoble dukanlaryň ören köp sandaty bolup, olaň 50-si hakyky gadymy kymmatlyklar bilen söwda edýän dukanlardyr. Bu ýerde gadymiyete sarpa goýanlar özleri üçin zerur we ören seýrek duş gelýän zatlar satyn alyp bilerler. Grenoble köplenç talipleň şäher diýip adlandyrýarlar. Çünki şäheriň uniwersitetleriniň üçetini talipleň 60.000 golay okýar. Bundan başga Grenoble 1968-nji ýylda gyşky Olimpiýa oýunlarynyň hem geçirilendigini ýatlatmak zerur. Şeýle-de Grenoble medeni şäher bolup, o ýerde muzeýleň onlarça ýerleşýär. Umuman ol dürli ýaşdaky adamlaryň ýaşaýyşy üçin ören amatly şertleri bolan şäherdir. Slovakiýanyň Košica şäherini şöýle Jahan keşdelen uly akymynyň gelmegine garaşylýar. Bu şäher 2013-nji ýylda Ýewropaň medeni paýtagty diýilip oglan edildi. Košica geçmişde köp asyrdan dowamyna Vengriýa, Ukraina, Polşa ýaly ýurtlaryň täsir astynda bolupdy. Şäherde ýerleşýän Yasmin restoranynyň baş aşpedy Miroslav Huzvar adyk önümleri bilen dürli synaglary geçirmegi halýar. Şo sebäpli ol milli tagamlara dürli ýakymly isleri bermegiň höttesinden gelýär. Muňa öýde müşterileri has köp özüne çekýär. Miroslawyň söýgüli tagamlarynyň biri kelemli çorbadyr. Kelem, kömelekler, soğan, zencevil, burçyaly goşunlar bu tagamy öz bolşly ýakymly is berýär. Müşteri äwerlerine oň ýüzüne gaýmak goýulýar we lawr ýapragy bilen bedelýär.
İspaniýanyň Aragona sewtiniň paýtagty Saragosa iri häzirki şäheri bolup, oň ilaty yarım milyon adama ýetýär. Iberiya taýpalarynyň bu ýerde oturum tutunan döwrüni häzirki Saragosaň ýerini Salduba adly oturum ýerleşýärdi. Sonra bu ýere Rim imperatory Awgustyň goşunlary gelýär hemem ediňe ýamyzdan ozalky 27-nji ýylda Saragosaň ýerini harby şäherçany esaslandyrýarlar. Caesar Awgust Iberiýanyň gülläp ötýän şäherleriniň biri bolupdy. Saragosada Hristiýançylygyň ilkinji ýyllary 4-nji asra dahildir. Mawrlaryň ýamyny Saragosaň daşyny ak daşlardan gurulan gala diwarlary gurşap alypdy. Bu ýerde 1786-njy ýylda belli suratkeş Francisco de Goya dogulýar. Ýewropada iň uly muzeýlerin biri bolan bu ýerde oň eserleriniň ýygnysy saklanýar. Hormatly tomaşaçylar, Nibolsa 8-nji aprelde hepden pensiýenme güni. Dünýäň durly şäherlerini boljak gowa maglumaty bilen tanışdyryp siz bilen hoşlaşýar. Hoş sag bolun.